Türkmenistanyň paýtagtynda 20 sany polisiýa gözegçilik nokadynyň guruluşygy üçin tender yglan edildi. Garaşsyz türkmen neşirleriniň habaryna görä şuňa meňzeş tenderler geçen ýyl hem yglan edilipdi, şonda jemgyýetçilik tertibini saklamak üçin guruljakdygy aýdylan bu desgalar barlag nokatlary diýilip häsiýetlendirilipdi. İçeri İşler Ministrliginiň haýyşy boýunça Türkmenistanyň guruluşyk we binagarlyk ministrligi tarapyndan yglan edilen tender baradaky habar 15 oktýabrda Türkmenistanyň gazetinde çap edildi. Gündogor org Garaşsyz onlaýn neşir ýaşgabatda jemi 20 barlyg nokadynyň gurulmagynyň planlaşdyrylýanlygyny döwlet habar beriş serýisine salgylanyp habar berýär we Türkmenistanyň beýleki şäherlerinde şuňa meňzeş desgalaryň guruluşygy barada habaryň ýokdugyny belliýär. Türkmenistanyň kronikasy neşri bolsa, şuňa meňzeş tenderiň 1 ýyl ozal eýem 2 gezek yglan edilendigini, ýöne şonda guruljak desgalaryň barlygy nokatlary diýilendigini belliýär. 2020-nji ýylyň 3 aprelinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow premier ministriň howpsuzlyk meseleleri boýunça orunbasary Çarymrat Amanowa jemgyýetçilik tertibini berjaý edilmegine gözegçilik etmek üçin ýöreýän nokatlary gurmagy tapşyrdy diýilip habarda aýdylýar. Şonda bu nokatlaryň kanuny hem tertip düzgüni güýçlendirmek, raýatlaryň şahsy we emlak howpsuzlygyny ýokarlandyrmak, ilkinji kömegi bermek we bilim işlerini geçirmek üçin ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyryljakdygy aýdylypdy. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň şol döwürde habar berişýäli bu gözegçilik nokatlary iň köp ýylatly etraplarda dörediler we ol ýerde nogatçylyk etjek polisiýa işgärleri gije gündüziň dowamında gözegçilik alyp barar. Kanun goraýjylar üçin gözegçilik desgalaryny gurmak boýunça tenderiň häzir yglan edilen pursady koronawirusyň ýurtda ýaýramagy sebäpli berk çäklendirmeleriň we ýylaty gözegçiligiň artan döwrüne gabat geldi. Bazarlar we hyzmat kärhanalary awgust aýyndan beri ýapyk galýar. Bu döwürde çäklendiriji çäreleriň berjaý edilmegine goşmaça gözegçilik edilýär. Polisiýa maskasyz adamlary saklamak we sowda gadagançylygyny bozýanlary gözlemek ýaly işler bilen başagy bolýar. Adatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlarynda Türkmenistandaky koronavirus çäklendirmeleriniň adyndan 1 noýabr içenli dowam etjekdigi aýdylýar. Türkmen häkimetleri ne koronavirusyň ýurtda ýaýranlygyny resmi taýdan boýun alýar, ne de girizýän çäklendirmeleriniň sebäbi we möhleti barada ýylata habar berýär. Synçylaryň pikiriçe barlygy nokatlarynyň gurulmagy polisiýanyň gözegçilik çäreleriniň hasam güýçlendirilmeginden habar berýär. Barlygy nokatlarynyň gurulmagy elbetde barlyg geçiş tertibinin girdilmegini aňladýar, şeýle desgalaryň gurulmagynyň başga sebäbi bolup bilmez diýip Gündogor org neşiriniň maglumatynda onuň baş redaktory Bayram Şehmuradow aýdýar. Şeýle de neşir Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligine jaň edenligini emma onuň wekiliniň Aşgabatda gözegçilik nokatlaryny gurmak planlary baradaky soraga döwlet syryna salgylanyp jogap bermänligini habar berýär. Türkmenistanda ýaşaýan synçy Serdar Aytakowyň pikiriçe gözegçilik postlaryny gurmak planlary rejimiň umuman güýçlendirilmegi barada habar berýär. Sowet döwründe bar bolan milisiýanyň aporny punkty ýaly guruluşlaryň döredilmegi, kyn ýetkinjekler bilen işleşen wezipleri we polisiýanyň çağalar otoglaryny döretmek barada gurulýar. Bu häkimetleriň Sowet döwrüniň tejribesine gaýdyp gelip, jinaýatyň öňüni almagy we diňe gysgaly çäre görmek bilen çäklenmän kanun bozmalaryň öňüni almak çärelerine üns bermäge mezbur bolýandyklaryny aňlaýar. Häzirki wagtda her etrapda polisiýa bölümi işleýär, emma olar operativ işleri berjaý edýär. Indi bolsa profilaktik işleriň geçirilmegi, aýratynym çağalaryň we ýaşlaryň arasynda öňüni alys çärelerini geçirmek boýunça başlangyç döreýär. Ýöne onuň näme derejede täsirli boljakdygyny aýtmak kyn. Diýip synçy adatlyk bilen söhbetdeşlikde bellep geçdi. Serdar Aytakowyň pikiriçe, galy bersede ýurdun häkimetleri ýylatyň dürli gatlaklaryna gözegçiligi uzak wagt bäri alyp barýar we barha güýçlendirýär. Bu universitetlerde başga vilayetlerden gelip okuyanlara da degişli. Olar ýapyk we gorulýan umumy ýaşaýsaýlarda ýerleşdirilýär. Taliplerin durmusuna dolu gözegçilik edilýär. Gaty bir düzgün nizam, ýaşaýan ýerine gaýdyp gelmeň şertleri we beýleki gözegçilik çäreleri üçin edilýär we bu ähli universitetlere degişli bolup, bir rejimli talipler şäherçisine meňzeýär. Aşgabatly bolmadyk studentlere bu universitet şäherçileriniň daşyna hususy kwartiralarda ýerleşmek gadagan edilýär. Kadadan çykmalar bar, ýöne seýrek. Mundan başga da Aşgabatda ýaşaýan talipler hem gözegçilik astynda saklanýar.
Olar islendik gadagan ýa-da islenilmeýän mazmunly maglumatlary okumazlygy üçin saxta telefonlaryny islendik wagtda tapşyrmaga mezbur edilýär. Dip sen çaýdar. Bir neçe ýyl bäri türkmen paýtagtyna başga vilayatlaryň ýaşaýjylarynyň girmegine dürli çäklendirmeler ýygyderli girdilipdi. Covid-19 pandemiýasy başlanaly bäri Sowet ýylatynyň paýtagty girmek mümkinçiligi hasam azaldy. Mundan başga Aşgabatyň polisiýasy paýtagtyn bolmadyklary tutmak we çykarmak üçin ýygyderli reýd geçirýär. Sençe Serdar Aýtakowyň pikiriçe Türkmenistanyň häkimetleriniň howpsuzlyk çärelerini hasda güýçlendirmek meselesine berýän ünsi olaryň ýagdaýa gözegçiligi ýitirmek gorkusynyň bardygyny işeýle hem jemgyýetiň kriminallaşýanlygyny gytaklaýyn, boyun alýanlygyny görkezýär. Häkimetler repressiýalary kanuny taýdan ulanmagyň çeşmesiniň tükenmegine ýa-da tükenip barýandygyna göz ýetiren bolmaly. Bu bolsa kanunçylygyň çägindäki jydalaryň daşyna çykmak mejbury göçürmeler ýa-da ýetkinjikler koloniýalarynyň üstüni doldurmak ýaly repressiýalary ýol açmak hupyny döredýär. Ýöne bu ýerde meseläniň iki tarapy bar. Bu jemgyýetiň radikallaşmagyna we açyk garşylygy sebäp bolup biler. Sebäbi hupsuzlyk güýçlerine ynamsızlyk eýýäm uly derejäge ýetdi. Olaryň edýän bir kanunçylyklary bolsa, islendik pursatda öz-özünden tolgunçlyklara sebäp bolup biler. Häkimetler muňa gowy düşmýärler we şonuň üçin olar öňüne alys şäherlere üns berýärler. Dip Serdar Aýtakow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk radiosu Odal Aşgabatda we ýurdun beýleki şäherlerinde agyr ykdysady ýagdaý we sosial problemalar bilen baglanşykly ogurluk, talaňçylyk ýaly jinaýatçylyklaryň hem-de raýatlaryň öz janyny kast etmek ýaly ýagdaýlaryň sanynyň epesli köpelenligi barada habar beripdi.